Salam dostlar, men Resul Muhammed. Eger de sen gitara çalmany öwrenesin gelýän bolsa, onu meniň video sapaklarymy kömegi bilen ansat hem tiz wagtda gitara çalmany öwrenirsiňiz. Täze başlaýan gitaristlere 10 san aýtma zadym bar. Birincisi, eger de gitara çalmany öwrenesin gelýän bolsa, onu özüňe gitara alyn. İkincisi, mugalim tutmaly. Bu meseleňizi hem çözülýär hasap edin. Üçüncü, gitaranın tarının iki görünüşi var esası. Birinci demir tar, ikinci ipek tar, yani jilka tar. Täze başlayan gitaristlere ipek tarda başlasa gowy bolar. Sebäbi ipek tar yumşak, çalanda ansat bolýar, tiz wagtda öwrenirsiňiz. Demir tarda başlasaňyz, onda basmak kıyın tar gaty, eliňiz agyrtja, hatta eliňiz mazol ýa-da ýaretja, bolsa siziň öwrenmeňize päsgel berer. Şoň üçin ipek tarda başlaň. Dördüncü, meniň videolarymdan maksimalny peýda aljak bolsaňyz, onu depter bilen ruçka ediniň. Ýagny meniň öwretýän zatlarymy, berýän ýumuşlarymy deptere hökman ýazmaly, öýde gaýtalamaly. 5-nji berjek maslahatym, video sapaklary iýdi giderli görüň. Ýagny birinji sapa öwrenmän, ikinji sapa geçmän. 6-njy, gitara öwrenen wagtyňyz, gitarada türeňleşen wagtyňyz tiz çaljak bolmaň. Haýaljakdan öwreniň islenlik bir zady. Eger sen çaltwatda gitara öwrenesiň gelýän bolsa, onu her öwrenýän zadyny haýal öwren. 7-nji berjek maslahatym, ýadasyň diňjiň al. Ýagny gitara çalyp oturýarsyň, bir zat öwrenjek bolýan olan bolanok senem gaharyň gelýär oňa. Şu ýagdaýda gitarany bir gyra goýýan, özüň ünsüň başga zada berýän. Kino berýän, nahary, umuman bir sagat ýaly kelläňe dinç ber. Ve onsoň ýene gelip dowam edip bilersiň öwrenmeňi. 8-nji, gitara öwrenigizde her günüňize saptyrmaň. Iň bolmany günüň dowamyny 20 minutçyk, ýarym saatçyk gitara türeňleşiň. Egerde has tiz netije alasyň gelýän bolsa, onu günüň dowamyny azyndan 1 sagat, 2 sagat türeňleşmäge maslahat berýän. 9-njy aýtjak zadym, iller näme diýse diýsin, üns bermäň. Ay sen nenem gitarist olmaz. Sen ozal maşgalaňda hiç ýeri saat çalýan ýok. Ay sana berilmedik we şoňa meňzeş bir näçe zatlar. Iň esas zat şu sözleri ýekeje adam diýmesin. Olam siziň özüňiz. 10-njy aýtjak zadym we iň esasy zat siziň içiňizdäki islew. Eger sen hakykatdan gitara çalmany isleýän bolsaň, şeýle güýçli islegiň bar bolsa, onu hökmani suratda, ýakyn wagtda gitara çalmany öwrenirsiňiz. Men size anamam. Indi bolsa, siziň gitara öwrenip biljeňiz barada men gyýtgadyk meselemi getireyim. Diýeli, siz şu zadyň nämedigini bilen ýok. Men size aýtdym. Şuň ady kukurt. Şuň içinde çöpler bar. Ýagny şul ot ýakmak üçin ulanýar. Nädip ot ýakmaly? Ucundaky kukurt çöpüň kukurduny kardonyň garasyna sürsek, onu ot ýanýar. Şu wagt siz menden belli bir bilim kabul etdiňiz we edil aýdyşym ýalam etseňiz, onu hökman menne ýanan ot size de ýanar. Diýmek, men gitara çalyp bilýän bolsam, siz hem çalyp bilmeýän bolsaňyz, meniň öwredýän zatlarym boýunça ýüreseňiz, berýän ýumuşlarym ýerine ýetirseňiz, görkezýän zadymy edil meninki alesseňiz, onu hökman ýakyn wagtda siziň hem gitara çaljaňyz ýüze göterim belli. Onda näme? Ähli Täze başlayan gitaristlara üstünlük arzu edýän, sag bolun.